özüm hakda. Bir 1990-yň ýazy. Durmuş atly bu jahana iýindim men. Tiram ýomut, Balkan bereket etrafym, Türkmen diýip boýsanylýan iýlenmen. Aslymyz çopandyr, Nur Mämmed ogly. Käbäm, ak bäbegiň süýdün emdim men. 9 dogan köplükde önüp ösem soň, zat saýlaman, ýeteninden oňdum men. Beş ýaşymda göçüp geldik şähere. Iýiller maňa, iýillere hem gendim men. Owa bilen şäher, dağ bilen deňiz, şoň üçin ilkiler ämdim, sämdim men. Kakam guruluşykçy, ejem süpürji. Käbäm bilen ýol süpürdüm, fiýirdim men. Ýogsa deň duşlam tigir sürýäka, ýol fiýirden ejizdim men, ýerdim men. Ýerden mektep, öýläligim bazarda, agyr ýükli ýükçi araba sürdüm men. Ýaşaýyşyň zähmet atly gazanyna çağalygym mejbur etdi, girdim men. 9 dogan, jemi 11 baş bolup, ýeki otogly ojagymyzdan ördüm men. Mihman ýelse egnim gysyp ejemiň orun tapman ýaýdanşynam gördüm men. Toňsy beşip, gysy üşäp daňatsa, şol köpükli endigime eňdim men. Näşükür dälim, şükür etýädim. Ýogsa gül ýaşymda gula deňdim men. Bir söýdi, bir söýdi ýene birinden, hak zat üçin barky şarpyk iýdim men. Garaz islesem, islemesem de, mätäç bolup ýaşamakdan ýerdim men. Munna atenem günäläp bilmen. Gaýtam, baş egip başa fiýirlim men. Olaryň zähmeti giden dağ bolsa, bir çetinden ak ýanja bar fiýirlim men. Ağa ini, hemmämizem deň çekdik. Düşseler düşdüm, münse münnim men. Ýöne bu zatlaryň uzak dälligin, gysgaça ýaşanja ýaşym bildim men. Ýolum bagladym halal ýol bilen. Elkilerken fiýnannym, sindim men. Ýöne maňa berilen 5 günlük ömri, fiýnaglarda ýeňmek üçin iýindim men. Adym ýaxşy, yaman bilen aram ýok. Ne görmedim bir kimsiz ýollan men. Garaz, şeýlerek geçen soň ýaşlyk, hiç korkamok, başlamagym nollan men.